Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdayız. Bagly tarap yurdumuzdaky çäderlikler we habarlarla tanıştıran Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şuun hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň sany ulgam arkaly nowatdaky mejlisini geçirdi. Onda döwlet siýasatynyň wajyp meselelerini hemde birnäçe resminamalaryň tasdamalaryny araldy. Şol tasdamalaryň durmuşa geçirilmegi milli ykdysadymyzyň esas puduklarynyň mundan beýlegim okkunly ösmegine ýardam etmeliler. Salam hormatly Minister Kabinetiň agzadary, beşiň Minister Kabinetiň sany ulgam arkaly nowatdaky mejlisini geçirdi. Meclis resminamalaryň taýýarlanan tasdamalaryny serede şeýlerim käwrem soralar maslahatlaşar. Hormatly prezidenti bede mejlisiň gün tertibine geçip, ilki bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Müşrikova söz berdi. Vice-premier gözükçüge diýen dedimine işleriň ýagdaýy hemde toplumlaryň ähli pugudaklaryny şeýlekem telekeçlik ulgamny okunly ösdirmäge gönükdirilen wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek maksady bilen görülýän anyk çäreler barada hatabat berdi. Häzirki wagtda çenni gelip gowşan teklipleri degişli toparyň mejlisinde belirlenen tertipde seredildi. Hemde Aşgabat şäheriniň häkimligi boýunça 4 sany desgany beýaslyşykly töwda arkaly hususlaşdyrmak maksady laýyk hataplanyldy. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzyň ykdysady kuwatyny pogturandyrmak üçin desgalary döwletiň garamagyndan aýyrmak boýunça amala aşyrýan işleriň ähmiýetini bellädi. Döwlet eýçiligini durandyrmagyň netijeligini ýokarlandyrmak, döwlet kärhanalaryny hususlaşdyrmak we paýdary jemgyýetlerini gurmak, ykdysadyň düzümine hususy eýçiligiň paýyny artdyrmak hemde kiçik we orta telekeçiligi ösdürmek üçin amatly şertler döretmek maksady bilen geljekde de çäreler görülmeliler. Milli liderimiz bu ugurda alınıp balyan işleri dowam etmegi taşyrdy. Soňra vice-premier hatabatyny dowam etmek bilen ýurdumyzyň intellektual eýçiligi goramak ulgamny ösdirmek we intellektual eýçiligiň milli ulgamyna hereket edýän döwlet idaralarynyň işini kämilleşdirmek boýunça geçirilýän işler barada aýtdy. Hormatly prezidentimiziň 2020-nji ýylyň 4-nji dekabryna gol çeken karary bilen tasdiklandan Türkmenistanyň intellektual eýçilik ulgamny ösdirmegiň 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin maksatnamasyna we bir maksatnamany amala aşyrmak boýunça ýerine ýetirmeli işleriň meýilnamasyna laýyklykda intellektual eýçilik obýektlerini goramak boýunça pudagary toparyny döretmek, topar barada düzgünnamany taýýarlamak we tasdiklamak gödüňletdirildi. Şunun bilen baglanykda Mali we Ykdysadyýet Ministrligi tarapyndan degişli idaralar bilen birlikde resminamalaryň tasdamalary işlenip taýýarlandy. Bu dagary toparyň esasy wezipeleri intellektual eýçiliginiň obýektlerini goramak babatda döwlet siýasatyny emele getirmek boýunça teklipleri işläp dömek, bu ýurda döwlet siýasatyny durmuşa geçirmek boýunça döwlet häkimet idaralarynyň, ministrlikleriň we puwdaklaryň durmuş idaralarynyň işini utgaşdyrmak hemde intellektual eýçiligi goramak ulgamyny Türkmenistanyň kanunçylygynyň hukuk bozulmalarynyň öňüne almak boýunça toplumdaýyn puwdagary çärelerini geçirmekligi meýilleşdirmek we guramak bolup durýar. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, intellektual eýçilik obýektlerini goramagyň milli hukuk namalaryna hemde biziň ýurdumyzdan gatnaşýan halkary şertnamalaryna gödüňletilen düzgün kadrlaryň jem bilen üpçün edilýänini aýtdy. Milli liderimiz hödürlenen teklibiň möhümdigini belläp, vice-premier işlenip taýýarlanan resminamalaryň tasdamalaryny degişli idaralar bilen alalaşmagy taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdurrahmanow ýalňyç energetika toplumynyň işleriň ýagdaýy hemde nefti we gaz çykarmagyň we gaýtadan işlemek mukdaryny artdyrmak, puwdagyň çygymal binýasyny pogturandyrmak, ýurdumyzyň neft gaz senagatynyň öýrümçi kuwatyny ösdirmäge hemde diversifikasiýalaşdyrmaga gönükdirilen iri maýa goýum tasdamalaryny öňe ilerletmek maksady bilen görülýän anyk çäreler barada hatabat berdi. Şeýlekem hatabatyň barşynda Hazar deňiziniň türkmen ýalpaklygynyň känlerini öýleşdirmek hemde öýnümi paýlaşmak hakynaky alalaşyň şertlerini bu känlerde uglevodorodlary gözläp tapmak we gazap almak işlerini amala aşyrýan daşa ýurtlaryň tejribeli hemde ygtybarly neft gaz kompaniýalary bilen hyzmatdaşlyk bilen baglanyşykly meseleler beýan edildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, Hazaryň hemde onuň kenarýaka dowlaklarynyň geljeguli neft gazy känleriniň doly işlenip taýýarlanmagynyň ýurdumyzyň energetika strategiýasynyň ileri tutulýan ugrudygyny bellädi. Bu sebäpdäki uglevodorod çygymalynyň uly gowrumly ähtiýaçlyklarynyň netijeli peýdalanmagy milli ykdysadyýetimiziň depginli ösmegine täze tergi berer.
nebtuwa gady düýpli gaýtadan işlemäge ýürütilýän täze önümçükler döretmek, şeýlekem türkmen energiýa serişleriniň dünýä bazarlaryna eksport edilýän uğurlaryny giňeltmek üçin şertleri üpçün etmäge mümkinçilik berer. Döwlet başlarymyz munyň maýy goýunlary çekmek hemde daşary ýurtlaryň işi urtoporlarynyň wekilleri bilen netijeli hyzmatdaşlyk etmek üçin uly mümkinçilikleri açýanyny belläp, vice-premier anyk tapşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Orad Gelliýew ýurdumyzyň sebitlerine mögzümlen obagçylyk işleriniň başı barada hatabat berdi. Şu günler gowy çekişi gyzganaňly dowam edýär. Bir möhüm obagçylyk mögzümini belirlenen möhletlere laýyklykda geçirmek maksady bilen daýhan birleşiklerine hemde teňge hyzmat ediş kärhanalaryna ýokary önüjlikli teňkelerin büýükdensiz iş edilmegi, daýhanlaryň ýokary ýerli tokumlar bilen üpçün edilmegi üçin ähli çäreler görülýär. Vice-premier ýazlyk ýer alma ýydyk etmek, güýük bakça ekinleriniň ekişine görülýän taýýarlyk işler barada hem hatabat berdi. Güýlük buğday ekilen meýdanlarda agrotehnik kadra laýyklykda akinleri mineral dökünler bilen imitlendirilip ösüş suw tutulýar. Bu işler bilen bir hatarda gallar ogna işin taýýarlyk görülýär. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, mögzümlen obagçylyk işlerini geçirmäge jogapkärlik çemeleşmegiň hemde işleriň depkinlerini güýçlendirmegiň möhümdigini belledi. Döwlet başlarymyz daýhanlaryň netijeli dähmet çekmek üçin berүү şertleriň döredilmeligini aýdyp, bu babatda birnäçe anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Durduliýew Akyl vilayatynyň täze Döwrawat merkezine, Akyl vilayat çağlar sagaldyş dikeldiş merkezini gurmak hakynaky kararyň taslamasyny hormatly prezidentimiň garamagyna götürildi. Ýurdumyzda gurulşyk senatyny ösürmek üçin ähli şertler döredildi. Giňerimli şäher gurulşyk syýasaty üstünlikli durumça geçirilýär. Häzirki zamanyň öňde barys tehnologiýalarynyň ulanmagy bilen durmuş medeni maksatly deskalaryň gurulşygy güýçli depkinler bilen alınıp barýar. Akyl vilayatynyň täze Döwrawat merkezine çağlar sagaldyş dikeldiş merkeziniň taslamasyny düzmek hemde olary ýanyşyk ýerleri abadanlaşdyryp gurmak maksady bilen Gurulşyk we Binagarlyk ministrligi bu ugurda uly tejribesi bolan ýerli kärhanalaryň gatnaşmagyna bäseş geçirdi. Türkmenistanyň Senatçylar we Telekeçe birleşmesiniň agdasy Muradym Hyzywy kärhanasy bäseşiň ýeňçisi boldy. Türkmenistanyň gurulýan we durky täzelenýän möhüm hemde aýratyn möhüm binalaryň we deskalaryň taslamalaryny kesgitlemek baradaky Pudagara topar tarapyndan agdaryň deskanyň gurulşyk taslamalaryna hemde hödürlenen baha tekliplerine teljerme işler geçirildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, garaşda baky bitirip Türkmenistanyna bina edilýän durmuş maksatly täze deskalara möhüm ähmiýet berilýänini belledi. Döwlet başlarymyz degişi karara gol çekip, ony Sanul Gomarkaly vice-premier iberdi. Hemde resminamyda belirlenen wezipeler ýerine ýetirmek boýunça birnäçe anyk tapşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Ögedew Türkmen Awtologlar Agentligi tarapyndan daşaýjylary awtologda halkara gatnawlaryna goý bermegi düzgünleşdirmek boýunça görülýän çäreler barada hatabat berdi. Vice-premier Türkmenistanyň daşary ykdysady işini ösürmegiň 2020-2025-nji ýyllar üçin maksatnamasyna, şeýlekem Türkmenistanyň 2019-2025-nji ýyllarda sanly ykdysadyny ösürmegiň konsepsiýasyna laýyklykda ýurdumyzyň ähli puwdoklar bilen bir hatarda Türkmen Awtologlary Agentligi tarapyndan sanly ykdysadyna geçmek hemde sanly ulgamy ornaşdyrmak boýunça degişi işleriň alınıp barýanyny aýtdy. Ýurdumyzda ýerine ýetirilýän ulug hyzmatlarynyň görnüşlerini artdyrmak hemde döwrawaplaşdyrmak, ýylatymyzda ýokary hilli we medeniýetli ulug hyzmatny etmek boýunça degişi çäreler görülýär. Awtomobil ulogy hakyna Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda Türkmen Awtologlary Agentligi tarapyndan daşaýjylaryň awtologda halkara gatnawlara goý berilmegi hakyna düzgünnamanyň taslamasy işlenip taýýarlandy. Onu ýurdumyzyň daşaýjylarynyň awtologda halkara gatnawlaryna goý berilmegine bildirilýän talaplar we şertler kesgitlendi. Halkara gatnawlaryna ýolagçyly gatnadylaryna olaryň hökmany döwlet ýa-täşendirmegi bilen magly gatnaşyklary düzgünleşdirmek gödüňe ötürildi. Vice-premier awtologda halkara gatnawlaryny amala aşyrjak daşaýjylaryň ýüz tutmasy esasyna Türkmen Awtologlary Agentliginiň Türkmen Ulug Gödekçilik Döwlet Kärhanasy tarapyndan olara elektron ruhsatnamanyň berilmegi hemde maglumatlary jemlemek üçin merkezleşdirilen maglumatlar binýadyny döretmegiň we onuň bilen gödekçilik etmegiň meýilleşdirilýänini aýtdy. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, häzirki wagtda ýurdumyzyň ähli ulgamlaryny, şol sanyny ulugamy sanylaşdyrmak boýunça maksatnamalaryň işleriň alınıp barýanyny belledi. Munyň özi döwrüň taraplaryna laýyklykda puwdoklaryň işini kämilleşdirmekde aýratyn ähmiýete eder. Awtolog arkaly gatnawlary artdyrmak hemde hyzmatlaryň hilini ýokalandyrmak maksady bilen internet hyzmatlary giňden ornaşdyrmak boýunça işleri dowam etmekleri urdur.
Şunun bilen baglanykda hormatly prezidentimiz Türkmen Awtomobil agentliginiň işine öňe çekip birnäçe bellikler aýtdy we bu meseleni has içgin öwrenmegi tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Qilijew narxlar babatda birjanyň elektron maglumatlar binýadyny döretmek we onuň eliterligini öpçün etmek boýunça alınıp balyan işler hemde dokumentçylar medeni merkeziniň täze binasynyň taslamasy babatda hasabat berdi. Vice-premier häzirki wagtda döwlet harit çygymal birjasynyň işini kämilleşdirmek maksady bilen narxlaryň elektron maglumatlar binýadyny işläp taýýarlamak boýunça tapgyrlyň işleriň alınıp balyanyna barada hem hasabat berdi. Onun sahypalaryna sanylgy markaly birja şertnamalarynyň belligi alınanlygy, olaryň seljerlişine, müşterileriň şahsy iş otaglarynyň döredlendigine we beýleklere degişli maglumatlary ýerleşdirmek gözüňde tutulýar. Elektron maglumatlar binýadynyň döredilmegi müşterilere birjada belligi alynan daşary ýurt şertnamalarynyň esasyna getirilýän haritlaryň sany we bahalary, ýurdumyzda öndürilen eksporta niýetlenen haritlaryň sany we bahalary barada maglumat hyzmatlaryny berer. Bu maglumatlar ilkinji tapgyrda ähli gyzyklanýan taraplara el ýeterli bolar. Halkara bazarlaryna ulanýan dünýä tejribesine daýanyp, müşterileriň sanynyň hemde saýtyň hyzmatlarynyň ýerderli peýdalanşynyň artmagy bilen maglumatlar binýadyny ulanjylar üçin tölegli esasda el ýeterli etmek gözüňde tutulýar. Müşterileriň islegine görä aýry-aýry harit görnüşleriniň bakalaryny tasdiklap bermek, birjada dillallyk ýerlerini açmak we munyň üçin elektron usulla tölegleri öpçün etmek we beýlikler boýunça hyzmatlar gerdiler. Vice-premieriň habar berýäli narxlar babatda birjanyň elektron maglumatlar binýadynyň döredilmegi, birja hyzmatlarynyň ýerine ýetirilişini çalplandyrmagy, täze müşteriler çekmäge, daşary sowda amallaryny ýeňilleşdirmäge hemde adynyň 3 ýylyň dowamyna elektron maglumatlaryň ählisini taklamaga mümkinçilik berer. Soňra hormatly prezidentimiziň garamagyna dokumentçylar medeni merkeziniň täze binasynyň ýerleşik ýeriniň taslamasy we şekil çyzgysy ködürlenildi. Hormatly prezidentimiz hasabat dinläp, ýurdumyzda eksport-import amallaryny düzgünleşdirýän esasy idare hökümine döwlet harit çygymal birjasynyň işini kämilleşdirmegiň möhümdigine üns çekdi. Döwlet başlarymyza birjanyň Türkmenistanyň daşary ykdysady aragatnaşyklarynyň görkezçisi, milli ykdysadymyzyň esasy pudoklarynyň öňümlerine islegleri aýdym görkezýän maglumatlaryň kuwatly maglumat seljer çeşmesi bolup hyzmat edýänini belläp, birja sowdasyny hasy ösürmek we onuň meçherini giňeltmek boýunça birnäçe anyk taşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz esasy wezipäniň türkmen eksport haritlaryna adalatly narx emele getirmegiň gurallaryny kämilleşdirmekden ibaratdygyna üns çekdi. Munyň özi giýdejileriň ýokallanmagyna we döwletimiziň halkara bazarlaryna eýleýän orny puturlandyrmaga ýardym bermäge gönükdirlenler. Sanly ulgamyň herekete girilmegi bilen birja hyzmatlaryny onlaýn görnüşinde amala aşymaga mümkinçilik törer. Umuman resmi namy durançygynyň döwrewap usullarynyň ýola goýulmagy, wähmet ýönürjigini artdyrmaga, raýaşyklaryň belligi alynşyny çalplandyrmaga we şonuň bilen birlikde ygtybarly elektron maglumatlar binýadyny döretmäge mümkinçilik berer diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Hemde vice-premieri bu ýurdaky işleri dowam etmegi taşyrdy. Döwlet başlarymyza dokumentçylar medeni merkeziniň täze binasynyň gurulşygyna öňe çekip we teklip edilen taslama bilen tanışyp, oňa birnäçe bellikler aýtdy. Döwlet başlarymyza durmuş maksatly desgalaryň taslamalary düzülenine we olar gurulanyna ýöňdebarjy dünýä tejribesiniň hemde milli binagarlygyň iň oňat täpleriniň sazlaşmagynyň esas talapdygyny belläp, vice-premieri bu taslamanyň üstüne ýene-de işlemek boýunça anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedow gözüçi edýän toplumynyň işini sanlylaşdyrmak we maddi enjamlaryň binýadyny kämilleşdirmek boýunça geçirilýän işler hemde watanymyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyl münasibetli şäherleriň meýilnamasynyň durmuşa geçirilişi barada hasabat berdi. Türkmenistanyň kiber hukukçylygyny öpçün etmek boýunça döwlet maksatnamasyndan we Türkmenistanyň 2019-2025 ýyllarda tanyk ykdysady tösürmegiň konsepsiýasyndan gelip çykan wezipeleri ýerine ýetirmek maksady bilen döwlet habarlar agentliginiň hemde telewizioniýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň gurulşyna tanyk tehnologiýalar we maglumat hukukçylygy bölümlerini döretmek meýilleşdirilýär. Şunun bilen baglanykda vice-premier döwlet başlarynyň garamagyna şu bölümleri döretmek hemde döwlet komitetiniň merkezi idarasynyň birnäçe bölümleriniň düzümli üýtgetmek meseleleri boýunça teklipler hödürledi. Hormatly prezidentimiz hasabat dinläp we medeniýet ulgamynyň idaralarynyň hemde köpçülikliň habar beriş serişleriniň işini döwrüň taraplarına laýyklykda we sanly tehnologiýalary ulanmak babatda ýöňdebarjy dünýä tejribesini nazara almak bilen kämilleşdirmek boýunça derwüş şäherleriň görülmeligine üns çekdi we bu babatda birnäçe anyk taşyklar berdi.
Milli liderime daşa yurtlaryň awraýly habar berişi we tele radio gepleşikler düzümleri bilen hyzmatdaşyk göstermek boýunça işleri dowam etmegiň zerurdygyny aýtdy. Şol işler dünýä bileşigini Türkmenistan maradaky anyk maglumatlar, ýurdumyzyň garaşdyk ýyllaryna dürli ulgamlarda gazanan üstünlikler bilen tanıştyrmagy, mehriban halkymyzyň baý taryhy, medeni mirasyny giňden wagt etmäge ýardam etmelidir. Ata watanymyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli degişli çäreleri ýokary guramaçlyk derejesine geçirmek boýunça vice-premiere anyk görkezmeler berildi. Şoň bilen baglykda hormatly prezidentimiz dörejilik bäsleşiklerini, media forumlary, konsertleri guramak, garaşdy döwletimizi wasp edýän eserler döretmek boýunça işleri dowam etmegiň wajypdygyny bellädi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Gelin Ýazaw gözegçi edýän gorumlaryna işleriň ýagdaýy barada hatabat berdi. Döwlet başlygynyň garamagyna bilim, ilim, saglyk goraş, sport we ýaşlar meseleleri boýunça kararlaryň tasdiqlary götürilendi. Hormatly prezidentimiziň öňdürgüçlüki hemde almy taýdan esaslandyrylan ykdysat strategiýasynyň şeýlerini, ähli ulgamlara häzirki zaman sanly tehnologiýalary işin gornaşdyrmak, olaryň esasyna täze öňümçilikleri hemde milli ykdysadymyzyň innovasiýa häzirli ugurlaryny döretmek, elektron resminame dolanşulgamyny ösürmek boýunça giňerimli işler amala aşyrylýar. Türkmenistanda 2019-2025 ýyllarda sanly ykdysadyny ösürmeň konsepsiýasynda milli liderimiziň ministrliklerde puduklaryň dolanyş idaralaryna hemde vilayetleriň we Aşgabat şäheriniň häkimliklerine awtomatlaşdyrylan elektron maglumat biniatlar ulgamyny döretmek hakynda karary Türkmenistanda sanly ykdysadyny ösürmegiň 2021-2025 ýyllar üçin döwlet maksatnamasyna kesgitlenen wezipeler ýygyderli ýerine getirilýär. Şonuň bilen baglykda döwlet başlygynyň garamagyna degişli ministrlikler we puduklaryň dolanyş idaralary tarapyndan taýýarlanan bilim, sport we ýaşar syýasaty ministrlikleriniň düzgünnamalaryna we Türkmenistanyň Alimler Akademiýasynyň tertipnamasyna girilen üýtgetmeleri hemde goşmaçylary, saglyk goraş we derman tenaty ministrliginiň kämilleşdirilen düzgünnamasyny, şeýlekem olaryň merkezi daralarynyň guruluşyny tasdiklamak hakyndaky kararlaryň tasdiqlary götürilendi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, milli ykdysadymizi ýygyderli kämilleşdirmegiň mümkindigini bellädi. Tanlaşdyrmak hemde häzirki döwrüň ýokary taraplaryna laýyklykda ähli ulgamlaryň hemme taraplaryny ösürmegi bu wezipeňiň aýrylmaz şerti bolup durýar. Döwlet başlarymyz degişli kararlara gol çekdi. Hemde olary tanly ulgam arkaly iýerip, vice-premiere belirlenen wezipeler ýerine ýetirmek, häzirki zaman tanly ulgamlary munun meýlekde işin gornaşdyrmak boýunça anyk tapşyryklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz Gelin Ýazawa ýüzlenip şeýle diýdi. Gelin Ýazaw, bilim ulgamyna jogapkärli döwür edip gelýär. Ýakyn wagtda orta mekteplerde oturdy synawlary başlanýar. Ýokary mekteplerde bolsa okuw ýyly tamamlanýar. Ähli mekteplerde sanly ulgam boýunça täze okuw kitaplaryny taýýarlap okuwlary ýola goýmaly. Bu işlem Alimler Akademiýamyzda da esas orun değişdi. Meclisiň başyna soňra hormatly prezidentimiz saglyk goraş we derman tenaty ministri Aman Nepesowy sanly ulgam arkaly günaragatnaşyga çagyrdy. Ministr awada milli syýasaty dolagyna Türkmenistanyň ketellerin gaýramana garşy görüşýän adatdan naşar toparynyň geçiren meclisiniň netijeleri barada hatabat berdi. Hemde raýatlarymyzyň şu ýylyň tomys döwrüne din jarşy üçin şertler döretmek boýunça teklifleriň bir näçesini hormatly prezidentimiziň garamagyna götürildi. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiziň paratatly ýol başlygyna, taglyk döwlet maksatnamasynyň çäklerini, ýurdumyzyň taglyk goraşlygamy döwrüň taraplaryna laýyklykda ösürilýär. Ketellerin öňüni almak, anyklamak we bezermek işlerim toplumlaryň esasy ýygyderli kämilleşdirilýär. Bugün dünýä jemgyýetçiligini alada goýan, adam saglygyna howp salýan koronavirus ýokanjynyň ýurdumyzyň çäklerine getirilmeginiň we ýaýramagynyň öňüni almak hemde ähli taraplaryň ýokary derejede taýýarlyk guramak we gözegçilikde taklamak boýunça döwlet başlarymyzyň taşyklaryna laýyklykda işler alınıp barýar. Türkmenistanyň ketellerin ýaýramagyna garşy görüşýän adatdan naşar topar tarapyndan raýatlarymyzyň şu ýylyň tomys döwrüne din jarşy üçin şertler döretmek, ýylatyň saglygyny berkitmek üçin derur işler alınıp barýar. Awada milli syýasaty dolagynaky din jarşy tagaldyş merkezleriniň, ýurdumyzyň şipahanalarynyň hemde çağlaryň tagaldyş we din jarşy merkezleriniň işini guramagyň meselleri öwrenilýär. Bu meseleleri ara-aryp maslahatlaşmak maksady bilen 13 aprelde Balkan vilayatyna iş sapary guruldy. Toparyň meclisiniň netijeleri boýunça awada milli syýasaty dolagyna din jarşy mewsüminiň möhleti şu ýylyň 1-nji iýuny 15-nji sentýabr aralygyda elip kesgitlenildi.
1-nji iýundan 15-nji iýun aralygynda bolsa mihmanhanalary we kottejleri illi göterim derejesinde peýdalanmak, din jarş mögsümine ýüze çykan meseleleri diýsin çözmek üçin dolanış merkezinde öretmek, degişli ministerliklere we pudoklaryň dolanış idaralaryna ilatyň awada milli syýasaty dolagyna guramaçykly gelip gitmeklerini öpsün etmek bilen bagly meseleleri öwrenmek, Hazar deňiziniň Türkmen kenarynyň belirlenen nokatlarynyň suwuň, howanyň we topragyň barlyklaryny meýilnamadan geçirmek hemde barlyklaryň netijeleri boýunça hatabatlary toparyň meclislerine ýygyderli maglumat bermek teklip edilýär. Şeýle hem awada milli syýasaty dolagynyňky, göýekleredäki hemde vilayetlerdeäki çağalar din jarşy tagaldyş merkezindäki Tomutky din jarşy 2-nji iýun 26-njy awgust aralygy diýip keskitlemek teklip edilýär. Taýlyk Goraşgoýa Derman Terahaty ministri teklipleri hormatly prezidenti bilen garamagyna götürilip, raýatlarymyzyň taýlygyny berkitmek we olaryň keteli durnuklygyny ýokarlandyrmak boýunça ýöňde goýulan wezipeleri ýerine getirmek üçin ähli çäreleriň görüljekdigini ananyrdy. Hormatly prezidenti bilen hatabat dinläp, meclise gatnaşyra gildenip şeýle diýdi. Hormatly minister kabinetiň agzalary. Biz Tomuz faslyny raýatlarymyz Hazar deňiziň kenaryna bir gowy din jarlary ýaly, awadaky din jarly tagaldyş toplumlaryny mögsüme hem doly taýýarlamaly. Bu ýerde din janmak hem şert ören ýöle koýulmaly. Ýagny her adam koronavirus garşy tanjymalandan soň şol ýerde arkadan din jalyp beler. Ýogdy bolan şäherlerindäki we welaýetlerindäki çağlar din jarş merkezlerini hem mögsüme talaba laýyk taýýarlamaly. Şol merkezlerin işgärlerine koronavirus ýokunjuna garşy tanjym edip bu ýerlerde asaslyk gadaryň hem bejaý edişine bir gödögçüligi ýokla goýmaly. Zerur bolsa binalarda awatda işem işlerini geçirmeli. Umuman çağlarymyň Tomuz mewzusunda gowy din jalyp wagtyny şadyan hem geçirmekler üçin ähli çäreleri görmeli. Ýogdy. Siz din jarş ýerlerine hem ýygyna uly gatnawlaryny ýola goýarsyňyz. Gylyjyp. Siz atýarlar hem de çağlar sağalyş din jarş merkezlerini zer bolan hem azyk öýrümleri bilen yeterlik meşhurda üpşün etmek için çareleri görüyorsunuz. Mehmet var. Siz olsa hemişe bolşa ýaly adamlar talaba laýyk din janmaklar üçin konsertleri we beýleki medeniýet çareleri guramak goýunça derul işleri geçirerdiler. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Daşary işler ministri Meredew döwlet başçylarynyň taýşagyna laýyklykda işinip taýýarlanan Türkmenistanyň halkary guramalary bilen hyzmatdaşlyk etmek boýunça 2021-2023-nji ýyllar üçin meýilnamasynyň taslamasy barada hatabat berdi. Resmi namada bitarap gotanmadan daşar syýasy gurunyň esasy ýörelgelerinden, maksatlarynyň we wezipeleriniň milli liderimiziň dürli gorlarda öňe sürýän dürejikli başlangyçlaryndan ugralmak bilen köp taraply hyzmatdaşlygy giňeltmek we berkitmek boýunça işleriň esasy ugrulary kesitlenildi. Meýilnama çäreleriň bir näçesini şol sanyna Türkmenistanyň halkary guramalarynyň agdalaryna girmegi, olaryň çäklerini başlyklygy amala aşyrmagy we ýurdumyzyň taýlagly halkara düzüm birliklerine taýlanmagy boýunça çäreleri ölçün alýar. Bu wagtda ýurdumyzyň ykdysady hyzmatdaşlyk guramasyny 2021-nji ýylda başlyklygyny amala aşyrmak hemde degişli konsepsiýany durmuşa geçirmek uly ähmiýete ýetir. Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň hemde onuň ýürütilýän idaralarynyň düzümlerine taýlanmagyny üpsün etmek boýunça gödüň tutulan işleri aýratyn görkezmek bolar. Şeýle hem halkary guramalar bilen birlikde milli derejede kabul edilen uzak mehlutlaryň maksatnamalary we meýilnamalary durmuşa geçirmek, degişli hukuk binýadyny ösürmek boýunça çäreler gödüň tutuldy. Birleşen Milletler Guramasynyň we onuň düzümleriniň beýleki awraýly guramalaryň konsepsiýalaryny we köp taraply resmi namalaryny tasdiklamak hemde açylýan mümkinçilikleri öwrenmek bilen bagly meselelere ýygyderli seretmek meýilleşdirilýär. Meýilnama ýurdumyzyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň sessiýalarynyň çäklerini şeril geçirilýän ýokary derejeli mejlisleri, garaşly döwletleriň arkalaşygynyň, İslam hyzmatdaşlyk guramasynyň, ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň, Ýewropada howpsuzlyk hyzmatdaşlyk guramasynyň hemde beýleki halkary guramalarynyň mejlislerini we duşuklaryna Türkmenistanyň gatnaşmagyny üpsün etmek boýunça çäreleri ölçün alýar. Üçüňir halkary pragatçylyk we howpsuzlygy berkitmek, durnukly ösüş ugruna hyzmatdaşlyk etmek, köp taraply ansanperol hyzmatdaşlygy ösürmek ugrulary boýunça hyzmatdaşlyk ýeňeltmek üçin çäreler gödüň tutulýar.
Şunda Türkmenistan'ın prezidentinin öňe süren halkara başlangyçlaryny durmuşa geçirmek hemde Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasynyň degişli kararnamalaryny kabul etmek boýunça işlere aýratyn ähmiýet berilýär. Şeýlekem Türkmenistanyna Birleşen Milletler Romasynyň adyk we obagçylyk guramasynyň we energiýanyň gaýtadan dikedilýän çeşmeleri boýunça halkara agentliginiň Sirtliň merkezini açmak boýunça işleri geçirmek Türkmenistanyň 2021-2025 ýyllar üçin aral milli maksatnamasyny taýýarlamak we kabul etmek maksady bilen degişli halkara guramalar bilen zerur bolan çäreleri amala aşyrmak meýilleşdirilýär. Vice-premier hatabatını dowam edip, hormatly prezidentimiziň garamagyna Türkmenistanyň ýeti ýokunç kesele garşy taýýarlygyny we desin çärelerin görülmegini üpsün etmegiň meýilnamasyny tasdiklamak hakynda kararyň we Türkmenistanyna adam hukuklary boýunça 2021-2025 ýyllar üçin hereketleriň milli meýilnamasyny tasdiklamak hakyndaky kararyň tasdimlaryny hödürledi. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň halkara guramalar bilen hyzmatdaşlyk etmek boýunça meýilnamasynyň taslamasyny makullap, bir netijeli gatnaşyklary ösdürmegiň ýurdumyzyň daşar ziýadatynyň esasy urlarynyň biri bolup durýanyny bellädi. Döwlet başçylygymyzyň belleşýäli köp ýyllyk hyzmatdaşlyk dürli gurlary gurşap alýar. Olaryň gatarına ählimin paragaçlygy we howpsuzlygy üçin etmek, ykdysadyet, durmuş, insanperwer medeni we hukuk ulgamlary, energetika, ulug, ekologiýa we daş goşugy goramak ugrlary bar. Bir tarap Türkmenistan, iki taraplayın çeylikem köp taraplayın hyzmatdaşlyga agrarly bolup, Birleşen Milletler Romasynyň we beýleki awraýly halkara guramalarynyň çäklerini, häzirki döwrüň möhüm meseleläriniň çözgütlerini işläp taýýarlamaga, dürli gurlarda ýödary beýiklikde gatnaşyklary giňeltmäge, tebit we dünýä derejesinde durnukly üçin maksatlaryna ýetmek boýunça umumy tagallarlary birleşdirmäge gönükdirilen başlangyçlary ýygyderli öňe sürýär. Döwlet başçylarymyz sen dowam edip, hyzmatdaşlygyň uly mümkinçilikleriniň bardygyny aýtdy. Olaryň amala aşyrmagy, umumy awadançyk we arawaçyk işine hyzmat eder diýip bu babatda degişli tawşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz hödürlüğünün kararlara gol çekip, olary sanlyk omarkaly vice-premiere iberdi. Hemde resmi namalaryň amala aşyrylmagyna degişli derejede gödäwçilik etmegi tapşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz sanlyk omarkaly vice-premier Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary Amanowa ýüzlenip, garaşdy bitarap watanymyzyň goran şiýatyetli harby doktrinasynyň ýörelgelerine we maksatlaryna ýygyderli eýermegiň zerurdygyny bellädi. İşgärler bilen üpçünçügi berkitmek, durmuş ogurly wezipeler çözmek, ýaş harbylary watançylyk ruhuny terbiýelemek baradaky meseleler bir gödäwçilikde saklanmalylar. Döwlet başçylarymyz şeýlekem garaşdy ýurdumyzyň baş bayramynyň şanly 30 ýyllyk senesine bagşlanlan dawraly harby ýörüşiň ýokary guramaçyk derejesini üpçün etmegi tapşyrdy. Soňra Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedowa ýurdumyzyň kanunçylygyny kämilleşdirmek boýunça milli parlamentiň alyp barýan işleriniň netijeleri barada maglumat berdi. Türkmenistan paragaçlygyň we ananşmagyň watan ýylyna amala aşyrylýan giňerimli özgertmeleriň hukuk büniýadyny pogturandyrmak, kabul edilen maksatnamalary durmuşa geçirmek hemde milli kanunçylygy döwrüň taraplaryna laýyk getirmek maksady bilen degişli işler ýerine getirilýär. Häzirki wagtda mejlisiň iş toparlaryna ministrlikleriň we puwduklyň dolanyş idaralarynyň teklipleriniň etatyna täze kanunlaryň taslamalaryny taýýarlamak işi dowam edýär. Insanperwerlik ýörelgesine aýratyn ähmiýet berilmeligi barada öňde bolan wezipeleri ýerine ýetirmek üçin bu gurda halkara tejribesi öwrenilip, gelip goýşan tekliplere teljerme geçirildi. Şeýlekem kerek edýän kanunlary döwrüň tarapyna laýyk getirmek maksady bilen bir näçe kanunlara degişli üýtgetmeler we goşmaçylar girilmek boýunça işler alınıp barylýar. Deputatlara Birleşen Milletler Romasynyň ösüş maksatnamasynyň Türkmenistan Nakwy tarapyndan guralan taslama boýunça duşa gatnaşdylar. Hormatly prezidentimiz mejlisiň döwletiň hukuk etaplarını mundan meýilekde kämilleşdirmek, raýat idaralaryny we demokratik gymmatlykları pogturandyrmak boýunça alyp barýan işiniň üren wajypdygyny bellädi. Milli liderimiz ähli kanunçylyk işiniň jemgyýetiň beýikligine laýyk gelmeligini aýdyp, halkyň saýlanlarynyň esasy wezipesiniň tutuş ilatyň beýikliklerine wekilçilik etmekden, kanunlaryň taslamalaryna döwletimiziň durmuş babatdaky ileri turýan ugurlaryny beýan etmekden abaratdygyny bellädi. Hormatly prezidentimiz kanun çykarjylyk ulgamyny tejribe alşmaga, halkara jemgyýetçiligini Türkmenistanyň garaşsyz ösüş ýolunaky taryhy tejribesi we häzirki zaman üstünlükleri bilen tanıştyrmaga ýardam edýän halkara hyzmatdaşlygy we parlamentary gatnaşyklary mundan meýilekde giňeltmegiň möhümdigini bellädi. Tanly ulgam arkaly geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde başga da bir näçe möhüm meseleler garaldy. Olar boýunça degişli çözgütler kabul edip, hormatly prezidentimiz mejlis jemledi. Minister Kabinetining agzalaryny biz Minister Kabinetining mejlisine enşeme soraly seretdik. Puwduklary ösdürmäge gönükden bir näçe resmi namalary kabul etdik.
Şonunla Minister Kabinetining bir sanly ulga markaly mejlisini geçirip oturýar. Men siziň ähliňizde bir jan sağlygyny, maşgala we danışyklaryny bir karar watanymyň güllä etme ugrundan alyp barýançylygyny diňe ulysynlyklary arzu edýär. Sağ bolun. Meclis tamamlanandan sonra hormat prezidentimiz hökümet binasynyň daşyna çykyp, şenme güni şäherde paýtagtymyz Aşgabatyň 140 ýyllygy we ýurdumyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllygy münasibetli köpçülikliň aradatçylyk awadanlaşdyryş işlerini geçirmäge gönükdirilen çäräniň geçirijekdigini bellädi. Hemde umumilli ähmiýetli bir çäräniň ähli raýatlarymyzyň watançylyk borçy bolup durýanyny öňsükdi. Şoňa görä de şeýle çäreler ýokary guramaçyk derejesinde halkymda maksus agdy berlikde we ýokary uruk fenetlikde geçirilmeliler diýip mehriban arkadaşymyz aýtdy. Soňra hormatly prezidentimiz paýtagtymyzyň şanly senesi münasibetli täze ýolçy awtobuslarynyň gelip goýşanyny belläp, hökümet agdarlary bilen birlikde şol täze awtobuslaryň birine Halkara Akalteka Açylyk Assosiasiýasynyň 11-nji mejlisine gatnaşmak üçin onuň geçirilýän ýeri bolan Oguzkent mehmanhanasy tarap ýola düşdiler. Ýol oruna döwlet başlarymyz şäheriň awadanlaşdyryş işleriniň geçirilişini hemde meýilleşdirilýän köpçülikliň aradatçylyk işleriniň alınıp barylmagynyň ähmiýetini bellädi. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne Aşgabat özüniň çeper gözellik keşfini düýp özgertdi. Şäher durmuşynyň sadaşygyny döredýän täze seýilgäkler we ýaşyl zoluklar peýda boldy. Ençeme heykel ýadygarlykları, binalar gurulyp, döwrüň ruhuny beýan edýän şäher gurşawynyň maksat manaly keşfine, onuň ajaýyp görküniň täze nurany ýuşgunlaryna girildi. Hormatly prezidentimiz hökümet agdarlary bilen birlikde Oguzkent mehmanhanasynyň binasynyň ýanynaky durulgada düşüp, ýurdumyzyň barha giňildilýän ýaşyl zolukly toplumlaryny ekilen baý nahallaryna degişi ýydy etmegiň zerurdygyny belläp, aradatçylyk işleriniň şäherlerine şol işlere de möhüm orun berilmeligini aýtdy. Munyň özi watanymyzyň bagy bosanlyk derejesini artdyrmakda uly orna gelýän geljek ähmiýetli, ýyl gün bähmiýetli işlerdir. Hormatly prezidentimiz Oguzkent mehmanhanasyna gelip, bu ýerde Halkara Akalteka Açylyk Assosiasiýasynyň 11-nji mejlisine gatnaşdy. Hormatly mejlise gatnaşyjylar, bir şoň Halkara Akalteka Açylyk Assosiasiýasynyň 11-nji mejlisine geçirýär. Men siziň ähliňizde behem mejlisiň geçirilmegi Türkmen bedewynyň milli bayramy hemde Türkmen alabaýynyň bayramy münasibetli tüýseretden gutlaýar. Bir karar döwletimiziň garaşdyrlygy hemde bir taraplygy ata watanymyzy ösüşleriň bir täze beretliklerine tarap alyp barýan uly güýçdür. Siz bilsiňiz ýaly şu ýurdumyzyň mukaddes garaşdyrlygyna eýe bolanyna 30 ýyl dolýar. Garaşdyrlyk düşünjesi parahaçylyk hemde anançmak düşünjeleri bilen gözbaşlary ulayan hem tarihi kökler alkary baglanýar. Biz döwletimiň parahaçylyk söýüji däplerine esaslanýan içeri hem daşary siýasatynyň hem de umumy adamlar behbit halkara başkançylaryň äleme ýaýalmagy üçin hem uly tagallalar edýär. Ýa-da watanymyzyň ad owadasyň hem dünýäde bolmagy, mundan belläkde güllä etmegi, iqtisady taýdan hasam kuwwatlanmagy ugrunda çalyşýar. Halkymyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň hassa ýokalanma ugrunda maksatnamalaryň işler durmuşa geçirýär. Mukaddes garaşdyrlygyň 30 ýyllyk şanly toýuny adawalandyrmak, raýatlarymyzyň watançylyk ruhuny hassa belinde götürmek. Ýaş nesli ata watanymyza bu palyk ruhuny terbiyelemek maksady bilen bizine şeýle Türkmenistan parahaçylygyň ananşmaň watany diýip eglan etdik. Şu mejlisiň Türkmenistanyň parahaçylygyň ananşmaň watany ýylyna mukaddes garaşdyrlygyň
30 ýyllyk şanly bayramyň hemde Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygynyň bellenýän ýylyna geçirilmeň uly ähmiýetde eýe bolýar. Şeýlemi şuýl bir milli baýramymyz bolan atlarymyň we aly baýramyň şan şöhratyny hassa dowralandyrmak maksady bilen türkmen bedewiniň milli baýramyny türkmen aly baýram bilen birlikde belläp geçýär. Hormatly mejlise gatnaşyjylar. Biz mejlisiň dowamyny assosiasiýanyň alyp baran işiniň netijeleri baradaky hasabatlary tereder. Arasagan ahalteke atlaryň hem başsanyny artdyrmak, dünýädäki şan hem şöhratyny ýokullandyrmak, açsynatlyk sunuwatyny hem atly spordy halkara derejesinde ösürmek goýunça tutan ýerli işler alyp baran assosiasiýanyň türkmen hem daşary ýurtdy agzalaryny döwlet siralary bilen siralmak baradaky hem permanlara gol çeker. Assosiasiýanyň ýurdumyzda beýleki döwletlerde ahalteke atçylygyny ösürmekde netijeleme işler alyp baran agzalaryň hem çykyşlaryny diňler. Atçylyk assosiasiýanyň öňünde duran wezipelerini ýerine ýetirmek hemde işiniň netijeligini ýokulandyrmak goýunça geçirilen işlerim aral maslahatlaşar. Şeýle gurumçylyk meselelerine sereder. Hormatly mejlise gatnaşyjylar. Siziň bilişiňiz ýaly halkara ahalteke atçylyk assosiasiýasynyň döwürlerine şu ýyl 11 ýyl dolýar. Hem şu döwrüň içinde gurama ýurdumyzdan hem dünýäniň 36 döwletinden 191 sany ýuridik we fiziki şahs agza bolup durýar. Görşüňiz ýaly geçen döwürde assosiasiýanyň agzalarynyň alyp baran işleriň netijesinde ahalteke bedewleriniň we olaryň muştoklarynyň sany artdy. Hormatly açsynatlar. Bederlemeden 20 zähmeti netijesinde keremli türkmen toprağını kemale gelen bir acayip gözellik. Çeýeli hem de ýynnamlyk bilen gadymy döwürlerden yani ady riwayete urulan beşişti bedewlerimiň milli gymmatlygymyzdır. Türkmeniň buýsonçy. Öýüňiň yaraşygydyr. Näşoňra da döwletimiň tarapyndan ýurdumyň açlyk puduny ösürmek hem de beşişti bedewlerimiň dünýädäki şan şöhratyny hasam berende galdyrmak goýunça häzirki wagtdan giň gerni işler durmuşy geçirilýär. Biz ediz ýarymyzda halkara derejesinde ýaraşlar hem beýatçylyklary geçirmek üçin dünýä öňlerine laýyk açlyk sport toplumlaryny döretdik. Burada tejribeli açsynatlar. Feýikleri, çapyk tuwalar we beýleki degişli hünärmenleri taýýarlamak hem de hünär derejesini ýokulandyrmak goýunça zero bolan hem işler durmuşa geçirdi we hem geçirýär. Pudo. Amma sasa ösürmek, burada anyp baran işleri ýygdyrly kämilleşdirmek. Döwrewap enzamlar bilen enzamlaşdyrylan almam edaraly döretmek. Açsynatlarymyzyň ýaşaýyş hem durmuş şertlerini goýlandyrmak goýunça döwletiň tarapyndan köp meşgul hem mali serişdeleri goýberilýär. Her ýylyň aprel aýyna döwlet derejesinde türkmen bedewiniň milli bayramyna başlanan çäreler gözel paýtagtyň Aşgabat hem de welaýatlarda bellemek indi däwe öwürli. Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetde ýurdumyzda ahalteke atlarynyň halkara hem gözellik beýatleşigi. Hem almamaly maslahatlar hem de at çapyşyklary, atly sport ýaraşlary hem ýokary gurumçylyk ýagdaýynda geçirilýär. Şeýle beşişde bedewlerimiň gözelligini şekillendiriş hem amal haşam sunuwatynyň eserlerini çeper beýan etmek goýunça halçylaryň, suratkeşleriň, heykeltaraşlaryň, fotosuratçylaryň,
neşriyat işgärlerini tele operatorlaryň arasynda dörejlik beýatçylykları gurulýar. Bu bolsa beýişdi bedewlerimiziň dünýä ýüzünde hem şan şöhrady hassa belinde götürýär. Men pursatdan peýdalanyp Türkmenistan parahaçylygynyň şyman watan ýerine gözel paýtagtymy Aşgabatda ahal we Mar vilayetlerinde Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli geçirecek bayramçylyk çärelerine sizin ähliňizi iýişçe hem gatnaşmaga da çağırýar. Geljekde Türkmen bedewiniň milli bayramlaryň hem dünýäniň dürli ýurtlaryna ösürilip yetiştirilýän ahalteke bedewlerini degişli bolmak üçin assosiasiýanyň aýratyn hem iş alyp barmagyň hem zerurly bardy hem men hatta Wopada var, Sapada adly eserimde belläp geçipdim. Hormatly açyňlar. Bir halkara ahalteke aşçylyk assosiasiýasynyň 2011-nji ýylyň 20 aprelinde geçirilen birinci maslahatyny şeýle guramany döretmek bilen beýişdi ahalteke bedewleriniň tohum arasalagyny gorap saklamak we köpeltmek dünýäde iň naýwaşan batlaň şan şöhradyny dünýä ýaymak we wagt etmek üçin bir binýanyň büýügini tutýanlygy belläp geçipdik. Ören duýgur eýesini wopali we gödeliň nushasyna urlan yerlen ýuruk insanyň ýakyn sırdaşy bolan beýişde bedewleri ösürip ýetişdirmäge olaryň seçki tohumçylyk hem işlerini kämilleşdirmäge hem atawalaryň hem aýratyn üns beripdirler. Pederlerimiň bir orda çeken ýa-da bolsa zähmetin netijesinde döredilen gadymy Türkmen seýçilik sunuty hem häzirki döwrüň öňde barajy usullary bilen utgaşdyrylyp açsynatlaryň hem tarapyndan münasip dowam etdirilýär. Hem şonunla birlikde döwletiň tarapyndan ýurdumyzda at çapşyklaryny, at üstündäki milli hem oýunlary we atly spordyň konkur, marafon ýa hem görnüşlerini halkara derejesinde ösürmek goýunça ählen şertler döredilýär. Bu bolsa ýaş nesillerimiň milli mirasyny we atly spordyň höwüsini artdyrmak, ruhem beden taýdan sagdy ösmegine uly itergi berýär. Hormatly mejlis gatnaşyjylar. Ýurduma at çapşyklaryny we atly sport beýatçylyklaryny halkara talaplaryna laýyklykda guramak hem de geçirmek üçin halkara ahalteke atçylyk sport toplumynyň Aşgabat, Lewap we Maratçylyk sport toplumlarynyň çapyk ýodalaryna politrek örtügi düşerli. Bir şöyle Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli Mar vilayetinde hem bayramçylyk at çapşyklaryny geçirer. Hem şu maksat bilen maratçylyk sport toplumyny durkuny döwraplaşdyryp döwlet derejesinde bayramçylyk çärelerini geçirmäge hem taýýar edildi. Bundan başga da biz atçylyk pudugyny has ösürmek, at çapşyklaryny hem atly spordyň durny görnüşleri boýunça beýatçylyklar geçirmek, onuň konkur görnüşini hem at üstündäki milli oýunlaryny ýerine ýetirmek boýunça ussat türgenleri taýýarlama hem ol üns berýär. Näşi maksat bilen Aşgabat atçylyk sport toplumuna ýürüýt oku merkezi hem de halkara ölçülere laýyk gelen döwrewa açyk we ýapyk manejler olup ulanmagy berildi. Şeýle atçylygy, atly sport hem ösürmäň hukuk, ykdysady we gurumuşky esaslarını kerkitdirmek. Arasaganly tohum atlaryň hem genofondyny gorap saklamaga gönükdirilen bu atlar ösürilip ýetişdirilenine hem de ulanylanyna ýüze çykýan hem gatnaşyklary düzgünleşdirmek maksady bilen atçylyk we atly sport hakyndaky kanun hem
kabul edildi. Yurdumuzda açlyk puwdugyny hem halkara derejesinde ösürmek goýunça bu kanun hem häzirki döwrüň bir bildirilýän talaplarına laýyklykda hem kämilleşdirilýär. Hormatly açsynaslar. Açsylyň gadymy mekany bolan güneşli ülkemizde açlyk puwdugyny ösürmek. Halkymyzyň genji hanynasyna öwrülen bekişde bede bolan hem gadymy nesil uğurlaryny dikeldi. Tohum arasçylygyny gorap saklamak. Hemde baş sanyny arttırmak häzirki döwürde biziň esas hem wezipelerimizden biridir. Hem şoňa görä bu puwdugy ösürmek hem kämilleşdirmek goýunça daşa ýurt açsynaslar bilen öýdara bähfiyetde hyzmatdaşlyk giňeldilýär. Yurdumyň ýokary orta hünär okuw mekteplerine, açlyk hem atly spordyň dürlem uğurlary boýunça bu uğurdan ýaş hünärmenleri halkara derejesinde taýýarlanak. Ahalteke bedewlerine öz borçy aýratynlyklaryny, taryhyny, feýçilik hem tohumçylyk, seçki işlerini almut taýdan hem düýüp öwrenmek maksady bilen biz Ahal welaýatynyň täze gurulýan dolanış merkezinde halkara açlyk ýokary okuw mektebini hem de ilmi öňümçilik merkezini gurýar. Bu bolsa ýurdumyzda açlyk puwdugyny halkara derejesinde ösürmäge döwletiň tarapyndan aýratyn hem üns berilýän hem ýene de bir aýdyň mysaly. Şeýle biz Türkmen hem daşar ýurtdy açsynaslar, ahalteki atlaryny ösürüp ýetişdirmek goýunça çekýän asylly dähmetine münasip baha berýär. Olara Türkmenistan at kazanan açsynasy Ussat Halipa çapuktuary we halk açsynasy hormatly atlary dakýar. Biz Türkmen açsynasy sunutuny gorap saklama, geljekki nesillere ýetirmek. Milli teýsirlik hem sunutuny ösürüp, bedewlüň hem sina öderlüň hem kämilleşdirmek. Şeýle ýaş nesillere teýsirlik hem sunutunyň iňçe tälimlerini öwretmek. Hem halipalyk işini aýratyn, sallamly hem goşant goşýan açsynaslaryny ýöwüslendirmek maksady bilen Türkmenistanyň Ussat Halipa seýsediýen hormatly ady hem öwretdi. Biz geljekde öýdük bany açlyk bilen baglan açsynaslar hem halal zähmetine münasip baha bermek işlerini dowam eder. Hormatly açsynaslar. Meşhur ahalteke bedewleriň şan şöhrady müňýüliklaryň dowamynda älemi dolup gelýär. Bedewlerimiň dünýäniň açlyk medeniýetiniň döremeğine uly goşandy bardyr. Şoňra da gözellik, hayrana goýýan milli buýsunjumyz bolan ahalteke bedewlerimiz hem ösürüp ýetişdirmekde. Merdan ata-babalarymyzdan miras galan gadymy feýçilik hem ýolunu geljekde hem dowam eder. Bu däplerim ýaş nesillerimize ýetirmek hem de olaryň bedewlere bolan söýgüsini artdyrmakda alyp barýan işlerimizi has hem giňeldir. Hormatly mejlise gatnaşyjylar. Indi bolsa men ahalteki açsylygyny ösürmekde hem netijeli işleri alyp baranlyk üçin hem de Türkmen bedewlüň milli bayram münasibetde ýurdumyň hem daşa ýurtlaryň öňde barjy açsynaslaryny şeýle hem Türkmen alawaýynyň bayram münasibetli açsynaslary döwlet tiýralary bilen tiýralama kakylnak hem fermanlara gol çekse. Hormatly açsynaslar. Häzir men Türkmenistan at kazanan açsynasdan hormatly ada münasip bolan halkara ahalteki açlyk assosiasiýasynyň agzasy Kanadanyň ahalteki açlyk hojalygyň başlygy Tito Pattekorwa sany ulam arkaly çykyş etmek üçin söz berýär. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti şu pursatdan peýdalanyp sizi halkara ahalteki açlyk assosiasiýasynyň
ähli agzalarynyň adyndan Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň başlygy wezipesine saýlanmagyňyz Türkmenistanyň mukaddes garaşsyzlygynyň şanly 30 ýyllyk bayramy. Aşgabat şäheriniň döredilmeginiň 140 ýyllygy. Şeýle hem Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli tüýsürekden gutlaýar. Siziň janyňyzyň sag, ömrüňiziň uzak bolmagyny hemde alyp barýan döwlet işleriňiziň hemişe rowaj almagyny arzu edýärin. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti. Siz ahalteki atlaryna bagyşlap ýazan kitaplaryňyzda müňilliklaryň dowamyna milli ýörelgelerini we däp desturlaryna esaslanýan, nesilden nesile geçýän, parasatly türkmen ata-babalaryňyzdan miras galan bu ajaýyp tohmatlaryny döreden türkmen halkynyň taryhyna ul üns berýärsiňiz. Şeýle ajaýyp ahalteki tohmatlary döredilenni, olaryň işçilik, ýagny ýynnamlyk, atly sportyň görnüşlerini ukyplygy hemde çydamlyk ýaly häsiýetleri göz öňünde tutulypdyr. Şeýle ajaýyp gözelligi we sazlaşygy bilelikde emele getirmegi bu bedewlere hakyky söwgüsi bolan halkyň başarandygyna men tüýsürekden inanýarym. Siziň aly hedretiniz, hormatly Türkmenistanyň prezidenti. Biz Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna ahalteki atçylygyny ösdürmek, olaryň başsanyny köpeltmek, hemde ahalteki bedewleriniň arasynda halkara derejesinde bäsleşikler geçirmek boýunça izderli işler alyp barýarys. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti. Siziň ýurduňyzda giňden we uly dawara bilen bellenilýän şeýle ajaýyp bayramçylyklaryň çägine ençime kardeşlerim bilen bir hatarda maňa hem şeýle ýokary derejeli döwlet sylagy bilen sylaglamagyňyz meniň ömrümde ýatdan çykmajak boýsunçly waka boldy. Munuň üçin siziň aly hedretinize tüýsürekden minnetdarlygym bildirýärim. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti, şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp, sizi ýene-de bir gezek her ýylyň aprel aýyna giňden we dawraly bellenýän türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli tüýsürekden gutlaýaryn. Siziň janyňyň sag, ömrüňiziň uzak bolmagyny hemde alyp barýan işleriňiň elmydama rowaj almagyny arzu edýärin. Häzir bolsa Türkmenistan at gazanan açynasyan hormatly adam münasip bolan halkara ahaltek açylyk assosiasiýasynyň Russiýa Federasiýasynyň Gurt bil ahaltek açylyk hojalygyň başlygy Maria Mosara hem sanıqla markalı çıkış etmek için söz berýär. Уважаемый господин президент Туркменистана. Cumhur hormatlanýan Türkmenistanyň prezidenti. Siziň parasatly ýol başçylygyňyzda Türkmenistan döwletine ähli uğurlarda ul ösüşler gadanylýar. Hemde siziň ajaýyp ýurduňyzyň halkara derejesindäki awraýy barha ýokarlanýar. Siziň çäksiz aladalaňyzyň netijesinde Türkmenistanyň atçylyk pudogyny, atçylyk sportynyň durly görnüşlerini halkara derejesinde ösürmek boýunça giň göçberli işler durmuşa geçirilýär. Cumhur hormatlanýan Türkmenistanyň prezidenti. Siz ahalteki atçylygyny halkara derejesinde ösürmek, olaryň şan şöhratyny dünýä giňden ýaymak boýunça ören uly işler alyp barýarsyňyz. Siziň taýsir tagallalaryňyň netijesinde halkara atçylyk assosiasiýasynyň agzalaryny bir ýere jemlemek arkaly ahalteki atçylygyny ösdürmäge uly mümkinçilikler döredildi. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti. Men hem Russiýa Federasiýasyna ahalteki atçylygyny ösdürmek, olary köpeltmek bilen meşgullanýan. Meniň Gurt bil atçylyk hojalygymda häzirki wagtda 40 goloy ahalteki atlary ösdürilip ýetişdirilýär. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti.
Biz bu Türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli bana Türkmenistanyň at gadanan atşynasy diýen hormatly adyny dakdyňyz. Şeýle ýokary derejeli döwlet sylagyny bermeňiz menne mundan beýlekem ahalteka atçylygyny ösdürmekde ul höwes öğretdigi, ömrümde ýatdan çykmajak taryhy waka urildi. Benet mertebeli Türkmenistanyň prezidenti. Meni Türkmenistanyň şeýle ýokary derejeli döwlet sylagy bilen sylaglanyňyz üçin size köp sag bolsun aýdýaryn. Şu ajaýyp pursatdan peýdalanyp sizi Türkmenistanyň milli geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy wezipesine saýlanmaňyz Türkmenistanyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk bayramy, Aşgabat şäheriniň döredilmeginiň 140 ýyllygy, şeýle hem türkmen halkynyň milli gymmatlyklary bolan Türkmen bedewiniň milli bayramy we Türkmen alawaýynyň bayramy münasibetli tüý süragymdan gutlaýaryn. Siziň janyňyz sag, ömrüňiziň uzak bolmagyny, alyp barýan döwletli işleňiziň rowaşlyklary besenmegini arzu edýärin. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urabi Eliýew çykyş edip, 19-25 aprel aralygynda Türkmen bedewiniň milli bayramy we Türkmen alawaýynyň bayramy münasibetli Aşgabatda geçiriljek bayramçyk şäherleriniň maksatnamasy hemde altyn bedew ýapyk görnüşli paýdary jemgyýetini döretmek barada hatabat berdi. Bayramçyk maksatnamasy Türkmen bedewi we dünýäniň seçilik sunudatly 13-nji halkara alymy maslahaty dürli bayramçyk at çapşyklaryny birleşdirýär. Şeýlekem bayramçyk şäherleriniň ataryna ýylyň iň owadan ahyrteke bedewi we ýylyň Türkmen edermen alawaýatly halkara bäsleşikleriniň jemleýici tapgyrlary, ahyrteke bedewleriniň gözelligini hemde Türkmen alawaýlarynyň keşfini şekillendiriş we amalgaşam sunugatynyň eserlerine seper beýan etmek boýunça bäsleşiň ýeňjilerine bayraklary gowşurmak dabarasy bar. Şeýlekem halkara ahyrteke atçylyk assosiasiýasynyň we halkara Türkmen alawaýatlary assosiasiýasynyň merkeziniň açylyş dabarasy bolar. Milli mirasy wagt etmäge ýardam edýän beýleki şäherler geçiriler. Hormatly mejlise gatnaşyjylar, ýa-da o men Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Mehmedowa söz berýär. Cumhur hormatlanýan arkada prezidentimiz, hormatly mejlise gatnaşyjylar, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne halkymyzyň medeni we ruhy mirasynyň dikeldilmegi, ösürilmegi we dünýä ýaýylmagy, Cumhur hormatlanýan milli liderimiz, siziň türkmen bedewleriniň şan şöhratyny halkymyzyň çapyk sunugatyny belenine galdyrmakda bitiren aýratyn uly hyzmatlaryňyz diňe ýurdumyzda däl, eýsem onuň çäklerini daşardy hem ikrar edildi. Hut şoňa görä Türkmenistanyň milli geňeşiniň mejlisi, Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň milli geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy, Türkmenistanyň Ustad Halipa Seyisi diýen hormatly adyny dakmak hakyna karar kabul etdi. Bu karar hormatly prezidentimiziň bitiren hyzmatlaryny göz öňünde tutulup, şeýle hem halkymyzyň islegleri we teklipleri nazara alınıp taýarlanýly. Häzir bolsa mejlisiň kararyny okumaga ruhsat edin. Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň milli geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Mälikgulyç Berdimuhammedow, Türkmenistanyň Ustad Halipa Seyisi diýen hormatly adyny dakmak hakyna Türkmenistanyň milli geňeşiniň mejlisiniň karary. Cumhur hormatlanýan Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň taýsyz tagallalary bilen berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne Türkmen halkynyň milli büýsenjine, gözelligiň ajaýyp nusgasyna ögürlen, behişli bedewlerimiziň dünýädäki at awraýyny belende götürmek barada ägirt uly işleri amala aşyrýar. Hormatly prezidentimiziň halkymyzyň çapyk suwarlyk, seýisçilik sunugatyny belende galdyrmakda hemde ahalteki atlaryň nesil arasalygyny gowlandyrmakda, sine owadanlygyny kämilleşdirmekde we baştan artdyrmakda, bu babatda halkara hyzmatdaşlygyny giňden ýola goýmakda, ösüp gelýän ýaş nesillerimizi atçylyk sunugatyna bolan höwesi döretmekde, bitiren aýratyn uly hyzmatlary ýurdumyzyň çäklerinden daşardy hem ikrar edilenler. Şonuň netijesinde biziň bedewlerimiz we çapyk suwarlarymyz daşary ýurtlarda geçirilýän iri gözden geçirişleriň awraýly atly sport ýarşlarynyň hemde at çapyk suwarlarynyň çapşyklarynyň ýeňjileri bolýarlar. Ajaýyp çapyk suwar hemde atçylyk sunugatyny oňat bilýän milli liderimiz Türkmen halkynyň
adı rovayata öwrülen bedewlerini ide etmegin, olary seýslemegin iňçe tilsimlerini, usullaryny, gadymdan gelýän ýol ýörelgelerini öz toplan tejribesi bilen baýlaşdyrýar. Bu bolsa mehriban prezidentimiziň seýslen bedewlerini, at çapşyklaryny hemişe üstünlük getirýär. Garaşsyz hemişelik bitarap döwletimizde halkymyzyň ýellen ýuruk bedewleriniň şan şöhratyny dikeltmekde, dünýä ýaýmakda, atly sportu we atçylyk buwdagyny ösdürmekde, ahalteka atlarynyň tohumçylyk işini, olaryň syny wadanlygyny kämilleşdirmekde, ösüp gelýän ýaş nesillerimize atçylyk synatyna bolan höwes döretmekde, atlar seýslemekde bitiren aýratyn uly hyzmatlaryny, yurdumuza geçirilýän at çapşyklaryny halipa çapyktywarlaryň arasyna bedewe ezberlik bilen erketmekde, öz seýslen bedewlerini ýokary çapyktywarlyk usatlygyny görkezip, bäsleşikleriň ýygyderli ýeňjisi bolýanlygyny, şeýle hem türkmen atlar döwlet birleşiginiň towakkanamasyny we giň halk köpçüliginiň isleg arzularyny göz öňünde tutup, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň meclisi karar edýär. Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Mälikgulyç Berdimuhammedow, Türkmenistanyň Ustad Halipa Seýsi diýen hormatly adyny dakmaly. Kutlu bolsun mehriban arkadaşım. Hormatly mejlise gatnaşyjylarym. Maňa Türkmenistanyň Ustad Halipa Seýsi diýen hormatly adyň dakylmagy bilen size bütün şerekden minnetdarlyk bildirýär. Men geljekde Türkmen bedewleriniň dünýä ýüzündäki şan şöhratyny hassa bilende galdyrmak, ýurdumyzda atçylyk hem atly spordu halkara derejesinde ösdürmek goýunça ählem tagallalary eder. Türkmenistanyň prezidenti hökmünde halkara ahalteka atçylyk assosiasiýasynyň işini talaba laýyk guramak, hem bu awraly guramanyň öňünde duran wezipeli üstünlükli durmuşy geçirmek üçin döwletiň tarapyndan mundan beýlekde himayet gollawynyň hem beriljekdigine sizi ananlar ýar. Köp sag bolun. Hormatly mejlise gatnaşyjylar. Ýokarda beýan edilen işler mundan beýlekde dowam etdirmek we hem kämilleşdirmek bu işler hem ýaşlaryň işini çekmek maksady bilen şeýlem döwlet işlerini hem köpdigini nazarda tutup men halkara ahalteka açlyk assosiasiýasynyň prezidenti wezipesine başga bir münasip ýolbaşçyny saýlamak barada karara geldim. Bir varda kimin hem nähili teklifi bar. Men halkara ahalteka açlyk assosiasiýasynyň agzasy, Türkmenistan halk açsynasy Piri Bayram Durdiýewa söz berýär. Arkadaş prezidentimiz, ilki bilen sizi Türkmenistanyň Ustad Halipa Seýsi diýen hormatly ad bilen bütün açsynatlarymyzyň adyndan hemde Türkmen bedewiniň milli bayram bilen, Türkmen alabaýynyň bayram bilen bütün açsynatlarymyzyň adyndan halkara ahalteka açlyk assosiasiýasynyň adyndan gutlamaga ursat bermeniň ul hormatlaryny haýyş edýär arkadaş prezidentimiz. Arkadaş prezidentimiz, siz halkara ahalteka açlyk assosiasiýasyny döredip berdiňiz. Şu döredülen günden bäri biziň ahalteka bedewlerimiz dünýä ýaňsally sizin himayatyňyz bilen mehman arkadaşymyz halkara ahalteka açlyk
Assosiasiýasynyň agdalary bilen hemişe gatnaşykda bolup, şu türkmen bedewiniň, ahaltaki bedewiniň awraýy dünýä ýaýdy. Siziň öldürdip beren galkynç millat sünnäki oýlar toparňyzam toy bayramlaryna, halkara ýarşylaryna üstünlükli awraýla çykyş edip, ahaltaki bedewlerimiziň at owalatyny, awraýyny, ýaşyl tuğumuny belinde parladyp, ahaltaki bedewlerimiziň awraýy dünýä ýaýdy. Mehriban arkadaşım, Türkmen bedewiniň awraýyny ýokary derejeye ýetirdiňiz arkadaşlar diýen siziň ahaltaki bedewlerine näme derejede köýýänliňizi, hormat goýanyňyzy biz hemişe biz atçynaslar duýup durýar, görüp durýar. Siz hemişe biz üçin nusholuk mektep bolup durýan arkadaşlar diýen. Köp ýyllaryň dowamyna ýol başlyk wezipelerini, guramaçylyk ukyby, iş tejribesini bolan atçynaslaryň maşgalasyndan bolan Serdar Gurbanguly Berdimuhammedowy halkara ahaltakaçylyk assosiasiýasynyň prezidenti wezipesine teklif edýär. Merhan arkadaşım, şu teklifimizi gollamagyňyzy ulu hormat bilen sizden haýyş edýär arkadaşlar diýenimiz. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, belent başyňyz aman bolsun. Bütün atçynaslaryň adyndan size bile berýän ähli mümkinçilikler şertleriniz üçin köp sag bolsun aýdýar. Arkadaşlar diýen siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, belent başyňyz hemişe aman bolsun arkadaşlar diýenimiz. Oturun. Ýende çykyş etjek barmy? Kädir Halkara Ahaltakaçylyk Assosiasiýasynyň agdaty Türkmenistan Atqadanyň atçynasy Derýa Murat Saparowa söz berýär. Assalamu alaykum, hormatly arkada prezidentimiz. Türkmenistan parahatçylyk we anaçmak watany girip yglan edilen ýerinde türkmen halkynyň milli mirasy bolan Behişti ahaltaka atlarynyň we türkmen alawaýynyň şanyna bilinýän türkmen bedewiniň milli bayramy hem türkmen alawaýynyň bayramy münasibetli tüýsürekden mäherli gutlaýar. Gahrman prezidentimiz türkmen atçynaslyk sunuwatyny östirmekde edýän atalyk aladaraňyz üçin size köp sag bolsun aýdýar. Bilent mertebeli hormatly prezidentimiz Serdar Gurbanguly Berdimuhammedow we görnekli atçynas maşgalasyndan bolan halkara ahaltakaçylyk assosiasiýasynyň prezidentiniň wezipesine saylamak baradaky teklifi gollaýar. Mehriban prezidentimiz janyňyz sag, ömrüňiz uzak, ýurt bähbitli, dünýä ähmiýetli alyp barýan işleriňiz rewaçlyklara beslensin. Oturun. Ýende çykyş etjek barmy? Kädir Halkara Ahaltakaçylyk Assosiasiýasynyň agdaty Türkmenistan Atqadanyň atçynasy Suğan Nurdy Kuljanowa söz berýär. Assalamu alaykum. Şuňur hormatlanýan arkada prezidentimiz, siziň parasatly ýolbaşçylygyňyzy ýurdumyzyň ahly pudoklary bilen bir hatarda atçylyk pudogyna uly ösüşler gazanylýar. Arkada prezidentimiz Serdar Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýolbaşçy wezipede guramaçylyk ukybyny, iş tejribesini, şeýle-de görnükli atçynaslar maşgalasyndan gelýänligini göz tutup, onu halkara ahaltakaçylyk assosiasiýasynyň prezidenti wezipesine saylamak barada teklif edýär. Fursatdan peýdalanyp, hormatly arkadaşymyz sizi türkmen bedewiniň milli bayramy, türkmen alawaýynyň bayramy bilen gutlaýar. Hormatly arkadaş prezidentimiz, siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, ýurt bähbitli tutumly işleriňiz rowaj alsyn. Oturun. Hormatly adamlar, ýene-de çykyş etjeňiz barmy? Ýokmy? Onda men Halkara Ahaltakaçylyk Assosiasiýasynyň prezidenti wezipesine Serdar Berdimuhammedowy saylamak barada hem teklifi sese goýýar. Garşy barmy? Ýok. Saklanan barmy? Ýok. Şeýlelikde Halkara Ahaltakaçylyk Assosiasiýasynyň prezidenti wezipesine Berdimuhammedow bir ağızdan saylanýar. Men Halkara Ahaltakaçylyk Assosiasiýasynyň täze saylanan prezidenti Serdar Berdimuhammedow ahaltaka bedewleriniň tohum araslygyny gorap saklama we köpeltmek, şan şöhratyny hasan belinde galdyrmak goýunçam alyp barjak işlerini uly sünnüktary arzu edýär. Häzir bolsa Halkara Ahaltakaçylyk Assosiasiýasynyň täze saylanan prezidenti Berdimuhammedow söz berýär.
Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň Ustat Halipa Seyfi diýen hormatly adyňyz bilen gutlamana ruhsat edin. Gutlu bolsun hormatly prezidentimiz. Hormatly prezidentimiz, şuun meni halkara ahalteki atçılık asosiasiýasynyň prezidenti wezipesine saylanmak bilen asosiasiýanyň agdalar tarapyndan maňa uly önam bildirildi. Bu önemi ödemek üçin ähli gujur gaýratymy gaýgyrman, zähmet çekçekdigime sizi anandyrmana ruhsat edin. Hormatly prezidentimiz, siziň başçylygyňyz bilen Mehriwan halkymyzyň milli buýsunjy, garaşsyz baky tarap watanymyzyň simwoli, Türkmenistanyň döwlet tograsynyň bedewi bolan Beşikde ahalteki bedewlerimiziň şan şöhratyny hassa belende galdyrmak üçin giňgerimli işler durmuşa geçirilýär. Halkara ahalteki atçylyk asosiasiýasynyň agzalary bilen Beşikde bedewlerimiziň tokum araslygyny gorap saklamak, olaryň baş sanyny artdyrmak, atly sporda ösdürmek, ata-babalarymyzyň bize miras goýan gadymy seýçilik ýoluny dowam edip, ýaş nesillerimize ýitirmek üçin jan ayaman işlejekdigimde sizi anandyrmana ruhsat edin. Hormatly prezidentimiz, siziň janyňyzyň sag, başyňyzyň dik bolmagyny, ýurt bähwitli, beýik we tutumly işleriňiziň hemişe rowaj almagyny arzu edýär. Hormatly mejlise gatnaşyjylar. Biz bugun halkara ahalteki atçylyk asosiasiýasynyň alyp barham işleriň netijelerini seretdik. Guramanyň türkmen we daşar ýurt agdalaryny döwlet siralary bilen siralamak hakyndaky fermanlary kabul etdik. Şundan halkara ahalteki atçylyk asosiasiýasynyň 11-nji mejlisiň 1-nji bölümini geçirip gutorýar. Menine sizi Türkmen bedewiniň milli bayramy hemde Türkmen alawaýyň bayramy bilen ýendir we kem tüýsürekden gutlaýar. Size bir jan saglygyny, maşgala we daşlygyny Türkmen bedewleriniň şan şöhratyny hem dünýä ýaymakda alyp barýan tutumly işleriňizden uly üstünlikleri arzu edýär. Sağ olun. Hormatly prezidentime de mukaddes garaşdyrlygymyzyň şany 30 ýyllygy Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy münasibetli meýilleşdirilen ähli dawarlaryň çäreleriň ýokary guramaçyk derejesini üpsün etmek bilen baglanyşykly anyk taşyklar berdi we öňde goýulan wezipeleri ýerine getirmekde üstünlikleri arzu edip birden ugrady. Soňra halkara ahalteki atçylyk asosiasiýasynyň täze saýlanan prezidentiniň alyp barmagyny mejlis öz işinde dowam etdi. Asosiasiýanyň prezidenti Terdar Berdimuhammedow çykyş edip, halkara ahalteki atçylyk asosiasiýasynyň öňüne durýan wezipeler barada durup geçdi. Bilinçýäri ahalteki bedewleriniň dünýädäki şan şöhratyny hasy artdyrmak ornuny milli liderimiziň ýygydyr tagallalary bilen maksady gönükdirilen işler giňden alınıp barýar. Ahalteki atlaryna dünýä atçynaçlygynyň ösmegine de aýratyn uly orun degişidir. 2010-njy ýylda döredilen halkara ahalteki atçylyk asosiasiýasy türkmen bedewleriniň dünýädäki şan şöhratyny artdyrmakda uly işleri alyp bardy. Dünýäniň ençeme ýurtlaryna ýaşaýan türkmen bedewleriniň jan köýerleri bu halkara asosiasiýanyň agdalary bolup durýarlar. Hormatly prezidentimiziň başçylygyna türkmen bedewleriniň arasynda ganylygyny saklamak ornuny da uly işler alınıp barýar. Şol sanna seçkiçilik işlerine aýratyn orun berilýär. Bu işler ilmi esasda alınıp barýar. Şeýle hem döwlet başçylygynyň tagallalary bilen ýurdumyzda atçylyk puwdagyny ösdürmek maksady bilen ençeme toplumlaryň, şol sanna atçylyk sport toplumlarynyň gurulanyny beýlendi. Şol diskalaryň binýadynda ahalteki atlarynyň dürli gurulary boýunça bäsleşiklerini geçirmek üçin hem ähli amaty şertler düredildi. Şonuň ýaly şeýle binalary gurmak işleri dowam edýär. Ýurdumyzda atçynaçlygy munun meýlekde ösdürmek babatda halkara derejesinde ýakynan hyzmatdaşyk edip, işleri maksady laýyk alyp barmakda halkara ahalteki atçylyk asosiasiýasynyň münasip işleri alyp barýanlygy bellenilip, bu işleri geljekde de dowam etmegiň möhümdigi aýdyldy. Soňra halkara ahalteki atçylyk asosiasiýasynyň prezidenti mejlisiň gün tertibine laýyklykda asosiasiýanyň täze vitse-prezidentligine ýazmyradowy teklip etdi we sese goýdy. Bu teklip mejlise gatnaşyklar tarapyndan dolu gollanyldy.
Şeýlelikde Ýaly Muradow Halkara Agalteka Açylyk Assotsiasiýasynyň vitse-prezidentligine bir agzdan saýlandy. Soňra mejlis guramaçylyk meselesi bilen dowam edip, Halkara Agalteka Açylyk Assotsiasiýasynyň täze duranyş müdiriýetiniň hemde derňiň toparynyň agdalary saýlandy. Mejlisiň dowamyna Halkara Agalteka Açylyk Assotsiasiýasynyň agdasy, Türkmenistanyň at gadanyn atşynasy, Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň Garagum Agalteka Açylyk gojalygynyň başlygy Jessica Elizabeth L. Kate sanly gomarkaly çykyş edip, Serdar Berdimuhammedow assotsiasiýanyň prezidenti wezipetine saýlanmagy bilen tüýsürekden gutlap, şeýle Awraýly foruma gatnaşyp çykyş etmäge döredilen mümkinçiligi üçin hoşalyk bildirdi. Hanım Kate bütün dünýäde agalteka bedewleriniň şan şöhratyny hassa belinde galdyrmak hemde baş sanyny artdyrmak üçin diňe bir Türkmenistany däl, eýsem daşary ýurtlarda da uly işleriň geçirilýänini aýdyp, hormatly prezidentimize bu babatda ägir türlü tagallalary edýän üçin köp sag bolsun aýtdy. Hemde bu gurda amala aşylýan işlere geljekde de tallamly goşunt goşakdygyna we tutanýerli zähmet çekjekdigini anandyrdy. Mejlisiň başynda soňra Türkmen atlary döwlet birleşiginiň Halkara Agalteka Açylyk sport toplumynyň seýfi, Halkara Agalteka Açylyk Assotsiasiýasynyň agdasy, Türkmenistanyň at gadanyn atşynasy Saparow çykyş edip, hemmeleri Türkmen bedewiniň milli bayramy we Türkmen alawaýynyň bayramy bilen tüýsürekden gutlady. Saparow Türkmen atşynaslarynyň netijeli işlemegi, tutanýerli zähmet çekmegi, ýaşaýyş turmuş şertleriniň hasy gowlandyrylmagy babatda edýän aradaş üçin mehriban arkadagymda tüýsürekden hoşalyk bildirdi. Soňra Halkara Agalteka Açylyk Assotsiasiýasynyň nowatdaky mejlisini 2022-nji ýylyň aprel aýyna Aşgabatda geçirmek bellenildi we degişli sözgüde gol çekildi. Halkara Agalteka Açylyk Assotsiasiýasynyň prezidenti Berdimuhammedow assotsiasiýanyň nowatdaky mejlisini jemläp, oňa gatnaşanlara berk jan saglygyny, maşgala abadançylygyny we agalteka bedewleriniň şan şöhratyny hassa artdyrmak ornuna alyp barýan işlerini, uly üstünlikleri arzu etdi. Iniwarsa hormatly prezidentimiň gol çeken resminamalary bilen tanış edýäs. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe milli ykdysadyýetimizi kärhanlaryň netijeligini ýokurundyrmak we bazar gatnaşyklar üçin amatly şertler döretmek. Şerde ýurdumyzda geçirilýän at şapşyklaryna guralýan goýumly oýunlaryň kilini häzirki döwrüň ösen derejesine laýyk getirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýykly Mali we Ykdysadyýet Ministrligine, Türkmen atlary döwlet birleşigine, birleşigiň garamagynaky goýumly oýunlar, hyzmatlar we üçünçülük döwlet kärhanasynyň guramaçylyk hukuk görnüşini üýtgedip, onu altyn bedew ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýetine belinen tertipde öwürmek tapşyryldy. Altın bedew ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýetini esaslandyrjy hökmünde Türkmen atlary döwlet birleşiginiň Halkara Agalteka Açylyk sport toplumyna esaslyk maýdaky paýy 60 götermeçwerde paýly gatnaşmagy tyýar berildi. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzyň saglyk guraş ulgamyny mundan beýlegim ösürmek we onuň maddi enjamlaryň binýadyny hasan berkitmek. Ýurdumyzda berk bedenli, sagdan bilimli ýaş nesli terbiýelep ýeşdirmek. Şeýle-de dünýä ölçeglerine laýyk gelýän öňdewarjy lukmançylyk enjamlary bilen üpsünedilen döwrewab saglyk guraş deskalaryny gurmak işlerini dowam etdirmek maksady bilen Türkmenistan prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Guruluşyk we Binagarlyk Ministrligine, Ahal welaýatynyň täze döwrewap edaradiş merkezine, Ahal welaýat şagylar tagaldyş dikeldiş merkeziniň taslamasyny düzmek we ony ýanyşgerleri awadanlaşdyryp gurmak barady. Muradym hususy kärhanasy bilen şertnama baglaşmagy tyýar berildi. Guruluşyk işlerini 2021-nji ýylyň maý aýyna başlamak we şagylar tagaldyş dikeldiş merkezini 2022-nji ýylyň iýun aýyna ulanmagy dowlat taýýar edip tapşyrmak bellenildi. Türkmenistanyň bilim ministrliginiň işini hasam kämilleşdirmek maksady bilen Türkmenistan prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda bilim ministrliginiň merkezi idarasynyň guruluşy tasdiklandy. Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň işini hasam kämilleşdirmek maksady bilen Türkmenistan prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Ilimler Akademiýasynyň merkezi idarasynyň guruluşy tasdiklandy. Türkmenistanyň Saglyk guraş we derman senaty ministrliginiň işini hasam kämilleşdirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Saglyk guraş we derman senaty ministrligi hakyndaky düzgünnama hemde şu ministrligiň merkezi idarasynyň guruluşy tasdiklandy.
Türkmenistan Sport ve Yaşlar Siyaseti Ministerliğinin işini hasam kemilleştirmek maksadı bilen Türkmenistan Prezidenti kararı gol çekti. Resmi amalaklıkta Sport ve Yaşlar Siyaseti Ministerliğinin merkezi idarasının kuruluşu tasdiklanıldı. Türkmenistan Prezidentinin sağlık devlet maksatnamasına layıklıkta ayratin hoplu yokunç keserlerin yayrımağına arşı görüşmekte alınıp barlayan işleri toplumların esasında kuramak. Şeylede Türkmenistan'ın Birleşmiş Milletler kuraması, onun yürütülüştürülen idarlar hem de bütün dünya sağlık uğraşı kuraması bilen hizmetdaşlığını hasım giyinertmek maksadı bilen Türkmenistan Prezidenti kararı gol çekti. Resmi amalaklıkta Türkmenistan'ın iti yokunç kesile karşı tayyarlığını ve desin şehirlerin görülmegini öpçün etmen meyilnama tasdiklanıldı. Türkmenistan adam hukuklarını ve adatlıklarını kepilendirmek, öpçün etmen ve koruman devlet ulgamını putulandırmak. Şeýle-de adam hukukları ulgamını Türkmenistan'ın halkara borçnamalarını yerine getirmek ve insanperwer ulgamdy halkara guramalar bilen hyzmatdaşlyk işçileştirmek boýunça degişli işler ulgamlaryň esasy alyp barmak maksadı bilen Türkmenistan Prezidenti kararı gol çekdi. Resmi amalaklıkta Türkmenistan'ın adam hukukları boýunça 2020-2025 ýyllar üçin hereketleriň milli meýilnama tasdiklandy. Ministerlikler pudoklaryň dolandyryş idaralaryna, yerine ýetirji häkimiýetiň yerli idaralaryna hemde jemgyýetçilik birleşiklerine şu meýilnamada gödöňde tutulan şäherleriň yerine ýetirmegini öpçün etmek tapşyryldy. Berkarar devletimizin bagtyarlyk döwründe Türkmenistana 2019-2025 ýyllarda sanly ykdysadiýet ösürmen konsepsiýasyny yerine ýetirmek boýunça alınıp barlayan işler hasam kemilleştirmek maksady bilen Türkmenistan Prezidenti kararı gol çekdi. Resmi amalaklıkta Türkmen Aragatlyşyk agentligini altyn asır ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň awtomatlaşdyrylan hataplaşyk belendik ulgamyny döwrwaplaşdyrmak we giňetmek boýunça baglanyşykly enjamlary we program üçinçilikleri satyn almak, getirmek, kurnamak ve tekniki kollawy bermek bardy Russiya Federatsiýasynyň Istvink ýapyk paýdarlar jemgyýeti bilen şertnama alaşmagy tiýar berildi. Türkmenistan Prezidenti buyruk gol çekdi. Resmi amalaklıkta Türkmen halkynyň milli baýlygy we bu ýysanjy bolan nusgalyk Türkmen alawaýynyň dünýädäki şan şöhratyny hasam belende galdyrmak maksady bilen şeýle-de Türkmen alawaýynyň bayram münasibetli bätleşikler geçirmek hakynda Türkmenistan Prezidentiniň 2021-nji ýylyň 9-njy aprelinde çykaran 2222-nji kararyna laýyklykda Aşgabat şäherini 2021-nji ýylyň 25-nji aprelinde Türkmen alawaýynyň bayram münasibetli ýylyň Türkmen edermen alawaýy atly halkara bätleşigini hemde Türkmen alawa itlerinin daşky keşfini şekillendiriş we amal haşam sunuwatynyň eserlerini, neşir önümlerini, fotosuratlarda, teleýaýlymlarda çeper beýan etmek uğruna halçylaryň, suratkeşleriň, heýkeltaraşlaryň, fotosuratçylaryň, neşriýat işgärläriniň we teleoperatorlaryň arasynda bätleşikler geçirmek bellenli. Hemde şol bätleşikler geçirmek boýunça emailler toparynyň düzümi tasdiklanyldy. Häzir bolsa Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň karary bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Mälikgulyewich Berdimuhammedow, Türkmenistanyň Ustad Halipa Seyf diýen hormatly adyny dakmak hakynda Türkmenistanyň mejlisiniň karary. Şuňur hormatlanylýan Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň taýsy taýlalary bilen berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe Türkmen halkynyň milli buýsanjyny, gözelligiň ajaýyp nusgasyna öwrilen bekişli bedewlerimiziň dünýädäki adawraýyny belende götürmek bardy. Ýagyrdyly işler amala aşyrylýar. Hormatly prezidentimiziň halkymyzyň çaptywarlyk, seyitçilik sunuwatyny belende galdyrmakda. Hemde ahaltyk atlarynyň nesil arassalygyny gowlandyrmakda. Sine owadanlygyny kämilleşdirmekde we baş sanyny artdyrmakda. Bu wagtda halkara hyzmatdaşlygyny giňden ýola goýmakda. Ösüp gelýän ýaş nesillerimizi atçylyk sunuwatyna bolan höwesi döretmekde bitiren aýratyn uly hyzmatlary ýurdumyzyň şäherlerinden daşarda da ikrar edilenler. Şoň netijesinde biziň bedewlerimiz we çapyktuwarlarymyz daşary ýurtlarda geçirilen iri gözden geçirişleriň, awraýly atly sport ýarşlaryny hemde at çapyşyklarynyň ýeňjileri bolýarlar. Ajaýyp çapyktuwar hemde atçylyk sunuwatyny oňat bilýän milli liderimiz Türkmen halkynyň adyr watlary urulan bedewlerini ýydyk etmeň. Olary seýislemeň inçi tilsimlerini, usullaryny, gadymdan gelýän ýol ýörgülerini öz toplan tejribesi bilen baýlaşdyrýar. Bu bolsa Mehriban prezidentimiziň seýisleýän bedewlerini at çapyşyklaryny hemişe üstünlük getirýär. Garaşdyk.
Hemişelik bir taraf devletimizde halkımızın yerlen yuruk bedevlerinin şan şohradını dikeltmekte, dünya yaymakta. Atlı spordu bu atçılık buğduğunu östürmekte. Akaltek atlarının tokumçuluk işini, onların sini ovadınlığını kemilleştirmekte. Ötüp gelen yaş nesillerimizde atçılık sınıfına olan kuvveti dörtmekte. Atlar seyislemekte bitiren ayretin ulu hizmetlerini. Yurdumuzda geçirilen at şapşıklarını, halipa çapık tuvaların arasında bedevi ezberlik bilen erk etmekte. Öz seyisleyen bedevlerini yokor çapık tuvarlık ustatlığını orkadıp, beteşiklerin izgiderli yengişti bolyanlığını, şeyle de Türkmen Atları Devlet Birleşiginin tovakkanamasını ve giyin halk köpçülüğünün isleg ardularını gözünü tutup, Türkmenistan'ın Milli Genişinin Meclisi karar ediyor. Türkmenistan'ın prezidenti, Türkmenistan'ın Milli Genişinin halk masadının başlığı, Gurbanguly Melikgulyevich Berdimuhamedov, Türkmenistan'ın Ustad Halipa Seyfiyen hormatlı adını dakmalı. Türkmenistan'ın Milli Genişinin Meclisinin başlığı Mehmedova. Inu olsa hormatly prezidentimizin adyny orada münasibetli gelen gutlaw bilen tanış edýäns, onu şeýle diýilýär. Onun Ali Hedrati Türkmenistan'ın prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhamedov. Sizin Ali Hedratiňiz Mukaddes oradaýynyň başlanma münasibetli Katar döwletiniň halkynyň adyny kimde hut öz adymdan size we dogonluk türkmen halkyna mähirli arzuwlaryny beýan edýändigime şatdyryň. Sizin Ali Hedratiňize berk jan saglyk, awadançylyk we istillik. Dogonluk ýurduňyzda bolsa mundan beýlägem güllä wesme we öňe gitmek arzuw edýän. Bilen ýurtlarymyzdy baglaşdyrýan dogonluk atnaşyklarymyz goý mundan beýlägem ösüp berkesin. Tüý sürekden hormat goýanyň mardaky ynanlarmalarym kawrdyň. Tamim bin Hamad Altani, Katar devletinin emiri. Türkmenistan'ın Milli Genişinin Meclisinin başlığı, garaşlı devletlerin arkalaşygyna atnaşy devletlerin parlamentar assambleýasynyň online görnüşde geçirilen 52-nji meclisine atnaşdy. Duşun başına migrasiya meselelerini kanunçuluk taýdan düzgünleşdirmek, garaşly döwletleriň arkalaşygy döwletler üçin migrasiya kodeksi bilen bagly meselelere seredildi. Garaşly döwletleriň arkalaşygyna gatnaşyjy döwletlerde çalyň saglany goramagy bolan hukuklaryny üpçün etmek, raýatlere ruhy taýdan kömek bermek we kömek berilenne raýatlaryň hukuklarynyň kepillikleri hakynda, sebitleýin maý goýum taslamalary hakynda we beýlek kanunlaryň taslamalary aralyp maslahatlaşyldy. Meclise gatnaşyjylar garaşly döwletleriň arkalaşygy ýurtlarynyň parlamentleriniň arkalaşygyň geňişligine gatnaşyklary, hyzmatdaşlyk we dostlukly ara gatnaşyklary işleňleşdirmekde möhüm orny berilip, netijeli hyzmatdaşlygy geljekde dowam etdirmek barada pikirlerini beýan etdiler. Hormatly prezidentimiň gatnaşmagyna Türkmenistanyň halk maslahatynyň diýwanynyň binasynyň dawraly ýagdaýda açylmagy hemde Türkmenistanyň Milli Genişiniň halk maslahatynyň ilkinji mejlisinde milli liderimiň halk maslahatynyň başlyklygyna saýlanmagy ýatdan çykmajak taryhy waka boldy. Bu tarihi waka münasibetli Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkezine Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň we mejlisiniň, Türkmenistanyň Dinanlar Birleşiginiň merkezi geňeşiniň, Kerdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň, Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň syýasy geňeşiniň, Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň merkezi geňeşiniň, Arar Partiýanyň merkezi geňeşiniň guramaklaryna geçirilen maslahatlar halk maslahatynyň tarihi mejlisiniň milli demokratiýanyň dawralanmasynyň aýdyň misaly bolanyny tasdiqlady. Maslahatlarda dinlenilen çıkışlarda Mehriban Arkadağımızın Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlyklygyna bir agazdan saýlanmagy, halkyň öz eziz arkadagyny bildirgen ägirt uly namynyň alamatydygy, halkymyzyň bagtyar durmuşa getiren, ýurtumyzyň awry mertebesini yer ýüzüne arşa galdyran Gahrman Arkadağymyzy tüý sürekden alkyşlaýan ony hemde berkar döwletimiziň bagtly geljegini arkada prezidentimiziň ady bilen berk baglanşdyrgan ony uly buýsonç bilen belläp geçdiler. Türkmenistan parahatçylyk we ýanaşmagyň watany ýylynyň 14 aprelinde paýtagtymyzda şol gün dawraly ýagdaýda açylan halk maslahatynyň diýwanynyň ajaýyp binasyna geçirilen Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň iki palatasynyň bilelikdäki ilkinji tarihi mejlisine hemde arkada prezidentimiziň halk maslahatynyň başlyklygyna saýlanylmagy münasibetli ýurtumyzyň jemgyýetçilik guramalaryna, ministrliklerine, pudoklaýyn idaralaryna, ýokary hökümet mekdeplerine uly buýsonçy beslenen maslahatlary giň ýerim bilen ýaýwanlanyryldy.
Maslahatlarda dinlenilen çıkışlarda bu wakanın ulu anamın hemde halkımızın yordumuda ösüş yolu bilen anamlı öň alyp barýan mehriban arkadağımızın tögeregine berk jebitleşen anyň aýdyň suwutnamasy bolup durýanyny noktadylar. Maslahatlarda Türkmenistanyň muqaddes garaşdyrlygynyň 30 ýyllygynyň Türkmenistan parahatçylygyň we ananşma watany ýylynyň hemde ak mermerli Merjin şäherimiz Aşgabatyň 140 ýyllygynyň uly dawaralary beklenýän günlerinde täze kanun çykarjy edaranyň Milli Giňeşiň halk maslahatynyň we mejlisiniň bilelikdäki mejlisiniň ýurdumyzyň durmuşyny taryhy wakadagyny bellediler. Ýurdumyzda konstitusiýa özgertmeleriň durmuşa geçirilmegi, döwlet adam çönürdiýen insan-perwer tagrimatda öz beýanyny tapan baş maksada watanymyzyň güllä ösmegine we ýurdumyzyň abadançylygynyň gazanylmagyna gönükdirilendir. Biziň ýurdumyz gahrman arkadağımyzyň taýsy taglaty bilen taryhda ilkinji gedek iki palataly kanun çykarjy ulgama gadamasy, iki palatanyň agdabierlikde, jewslikde işlemegini öpçün etmekde, milli liderimiziň döwleti dolandyrmakdaky baý tejribesi möhüm ähmiýeti eýedir. Maslahatlarda çykyş edenler döwletimiziň durmuşyna bolup geçen taryhy waka, halkymyzyň agdabierliginiň we jewsliginiň garaşda baky ýetirip döwletimiziň durmuşyna işen gatnaşýanynyň aýdyň suwutnamasyny bellediler. Taryhy taýdan gysga döwrüň içinde gazanlan beýik ösüşlere daýanyp, ýurdumyzda döwrüň talabyna laýyk döýpli özgertmek, ösürmek, milli kanunçylygymyzy ýygyderli kämilleşdirmek meselesi arkada prezidentimiziň öňe sürýän döwlet siýasatynyň düýp özüni düzge. Milli parlamentin iki palataly düzüminiň döredilmegi, gahrman arkadağımyzyň döwlet adam çönürdiýen insan-perwer şygarynyň asyryna, ýurdumyzyň ähli raýatlarynyň, şeýle hem sebitlen halkymyzyň bagtyarlygynyň we abadançylygynyň, demokratik düzümlüň berkedilmeginiň bähwetine gulluk etmek üçin täze mümkinçilikleri açýa diýip maslahatlara gatnaşanlar bellediler. Maslahatlara gatnaşyjylar türkmen halkynyň her bir günni toýdur bayramlary desleýän, mertebesi bilen gahrman arkadağımyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, el-ýurt bähwetli işleriniň elmedam rowajlyklary deslenmegini arzu etdiler. Hormatly amlar, bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny bu paýtagtymyz Aşgabatda 16 aprel saat 20-den 17 aprel saat 20-şe boljak hawa barada Türkmenistanyň hawa maglumaty ulgunyň berýän habary bilen tanışalım. Balkan welaýatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup, Demrat günü ordan tiýles konta 8-13 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gejesine 11-16 gradus, gündüzine 23-28 gradus. Kenar taraplaryna bolsa 17-22 gradus maýl bolar. Ahar welaýatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup, az kim ýagyş ýagar, ýyllarym çakma mümkin. Demrat günü mantardan tiýles konta 8-13 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gejesine 13-18 gradus, gündüzine 20-30 gradus maýl bolar. Mara welaýatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup, Demrat günü mantardan tiýles konta 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gejesine 12-17 gradus, gündüzine 23-28 gradus maýl bolar. Levap welaýatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup, Demrat günü mantardan tiýles konta 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gejesine 11-16 gradus, gündüzine 23-28 gradus maýl bolar. Daşowda welaýatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup, günni ordan tiýles konta 7-12 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gejesine 9-14 gradus, gündüzine 24-29 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ötkäp durýan bulut hawa bolup, Demrat günü mantardan tiýles konta 8-11 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gejesine 16-18 gradus, gündüzine 25-27 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça aprel aýynyň 17-sine magnit hadisasynyň durnuksyz ýagdaýda saklanmagyny araşdyrýar. Edil watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçberiniň kadydan 8 göterim artma bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak üçin
ağız burun örtüklerini ulanmagy, şerdiýat pastyny, howanyň derejesini ütgeýäniň nazaral, asyla wara geýinmegi maslahat berýär. Mehriban ýelerler, bu düzgünleri berk berjä etseňiz, ýylyň islenik pastyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimde jemleýäs. Berqarar döwletimiziň batýarlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda düşer ötsenýär. Ýakly düşen özünni bolsa halkyň bähfidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sag bolun ýelerler.